Siz kenizin söýük hakda oýlanýaňyzmy? Siz pikirim edýän näsiňiz? Häzir dünýäniň bir ýerine kimdir bir sizi ýatlaýar. Kimdir biri diňsiz hakyna pikir edýär. Bir size sowat vermek isleýär. Ýene biri bolsa siziň özüňizi tapalysy sowat hasaplaýar. Kimdir bir sizi görüp bilse dünýäni terk etmäge qaýyl. Ananım, siz şu ahwallaryň haýsy da bolsa birine hökman barsyňyz. Özüňizi ýalňyz duýmaga esas ýok. Men bolsa kimdir biriniň garşylamagyny ýa-da garaşmagyny näle iki bolup bilelikde ak baty garşylamagy arzu bulardım. Gaytala söýüp salın, gaytala söýüp salın. Kineler bolmasın, bägüler solmasın. Gaytala söýüp salın, söýüp salın, söýüp salın. Geçmese günlerim yolumayın, senin sağlarından güzel yarın. Şunun için gaytala söýüp salın, gaytala söýüp salın. Kineler bolmasın, bägüler solmasın. Gaytala söýüp salın, söýüp salın, söýüp salın. Çağlarım teardular deyenelerin, bağları sipoşi deşimalın. Senin sağlarından güzel yarın. Gaytala söýüp salın, gaytala söýüp salın. Kineler bolmasın, bägüler solmasın. Gaytala söýüp salın, söýüp salın, söýüp salın. Gaytala söýüp salın, gaytala söýüp salın. Kineler bolmasın, bägüler solmasın. Gaytala söýüp salın, söýüp salın, söýüp salın.